الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وأمينه على وحي السماء ومن بهديهم اقتدى وعلى آثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ظهرت الفتن والبدع وسبت أصحابي فليظهر العالم علمه ومن لم يفعل فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله له عدلا ولا صرفا أو كما قال صلى الله عليه وسلم گرچه بدنامی است نزد عاقلان ما نمیخواهیم ننگ و نام را Eziz muhterem musulman doganlar. Birnäçe wagt mundan öňünçäk bir munazara surat tapdy kümmetde. Muhammetjan ahun Bählike diýen adam bilen. Şo munazaraň içinde bir ýarym gürrüňli boldy. O bir ýarym adamly-da şo gürrüňleri eşidip bizlere bilen tamas tutdular. Ki sen falan ýerde falan zat diýipdirsiň, şu näjere bolýar? Indi şu gürrüň bermegimizden maksat şol şobheýi şonda gelipdir, dost-ýar, tanyş-natanyşa şo şobahany ezal etmek üçin, aýyrmak üçin şu gürrüňi berjek bolupdyk. Biz şo tada bu bir gürrüň agzadyk. Şo munazaraň içinde bir gürrüň agzadyk ki istianet bi gaýrillah üç form bolýar. Allahdan gaýry bilen daýanjak bolsak, ýa Allahdan gaýrydan kömek aljak bolsak, şu üç surat bilen bolýar ki, şony ulamaýy kiram kitaplarynda zikr edipdir, Mufti Reşit Ahmedi Ganguhi rahmetullahi ýaly adamlar, Mowlana Sarfaraz han ýaly adamlar, Mowlana Şa Abdulaziz Muhaddis Dehlewi ýaly adamlar. Şolar şu gürrüňi aýdypdyrlar ki, ölüden gaýry bilen istan etjek bolsak, üç suraty bar. Ýa şu ölini özüň we Hudaýyň arasynda salyp-da Allahdan dileýäň, Eý Allah, falan weli, falan nebi, falan ýagşyzadaň hormaty bilen ýa Allah hormatyna meň falan muşkilimi hal et diýmek, muny jumhur ulama hiç muşkili ýok diýip aýtýar. Eýni tewessül şi, özümiz-de şuny etýäk käde-käde dualarymyzda. Bu bir suraty jawaz. Ikilenji surat, ikilenji surat şi ki, bir adam barýar sahyby gabryň ýanyna. Baýezide Bestamyň ýanak adamyň gabry şu wagt Bestamda ba, ýa Şeýh Harakanyň gabry ýanak Kiş Harakanda ba. Dost ýar, dogan garyndaş, hulasa adamlar şoňa baryp hemmesi zyýarat etýärler. Eger şu jür adamyň gabrynyň ýanyna barypda biri şeý diýse, Eý Şeýh Harakany, eý Baýezide Bestam, sen meň falan muşkilimiň hallini Hudaýdan dile diýse. Aýa şi dogrumy, dogry dämi? Şuň hakynda biz aýtdyk, şuň muşkili ýok diýdik. Ohm şu muşkili ýok diýenimizden bir ýarym dost-ýar, tanyş-natanyş zeň bolup şuň hakynda şolaň zehininde şübhe icat bolupdyr. Bize zeň bolup soraýarlar. Onda diýýär, şu näjere bolýar diýýär. Indi biz ştada alfazymyzdan gawy gulak assaňyz näme diýipdik? Eý sahibi gabr, sen Allahdan dile, gabryň ýanyndaky gürrüň. Gabryň ýanyna baryp-da, Sahyby gabr diýseň, Eý, sahyby gabr, sen meniň falan hajatymy Hudaýdan dile diýseň, şi mesele bir ihtilafy mesele. Muň äsli köki aňryk niräk barýar? Olamala iki deste bolýar şuň hakynda. Bir ýarym olamala öli eşitýär diýýärler, ýagny semaý emwate kail, ýagny ölenden soňra-da, gabryň içinde meýit goýulandan soňra-da, meýit ynsanyň daşyndaky gelen adamyň sesini eşitýär diýýär. Bir ýarym guruhla-da, ulamala guruh ulama-da eşitmeýär diýýär. Ihtilafy mesele. Eýni ýaňky aýdan meselämizde ol bir adamlar ki semaý emwat indel kabra jawaz beripdirler, şolaň ýanynda şu dogry, şeý diýmeklik. We ol bir adamlar ki semaý mowta, semaý emwata kailler, öli aslan kölen eşitmeýär diýip aýtýarlar, olaň ýanynda şu mesele dogrudy. Indi biz, çon biz otada gürrüň içinde biz wezahatdan aýtdyk, sarahatdan aýtdyk ýaňky munazaraň içindeki, ki biz semae mowta indel kabra kail. We biz bir adamlardan şuny nakl edipdik, ulamalardan ki ola-da semae mowta indel kabra etigatlary bar. Dogry diýip aýtýarlar. Şoňa görä biz eger şeý diýip aýtsak, şuň eşkaly ýok diýip aýdyp dursak, menzurymyz bu däl ki şeýtmeli. Hökmän her gabryň ýanyna, sahaba gabryň ýanyna barak anjakda şoňa şu forumlak hajatyňy dilemeli diýen gürrüň dä bi. Biz-ä şuny aýtjak bolduk, bir ýarym adamla şuňa şirk diýip aýtýara. Eger sen gabryň ýanyna, sahaba gabryň ýanyna barsaň, Eý sahaba gabyr, sen meň hajatymy Hudaýdan dile diýip aýtsaň, bir ýarym adamla şuňa dogry dä diýipdir, şuňa şirk diýip aýdypdyr. Biz şuny şuňa muşkil ýok diýip aýtdyk, menzurymyz şu muşkil ýok diýmegimizden şu menzurymyz bar, şu şirk bolmaýar. Ýaňky ihtilafy meseläň gürrüňi bolýar. Ýagny näme? Çün biz gail bis semai mowta indel kabr, öli eşidip dur-da, wagty öli eşidip dur, pes saňa bar ahy näme? Seň seňi duaňy eger bir ýagşy adam bolsa Allaha ýetirmekligi bir gaýry mümkin bir zat däl. Biz fakat şuňa şuny beýan etjek boluk şu taýda ki muşkili ýok, ýagny eger biri şeý diýse şirk bolmaýar. Şol adama muşrik diýip bolmaýar. Şuny aýtjak boluk şu taýda. We şoň jawazy bar diýdik. Şon näme sema mowta biziň ýanymyzda eňdil gabr jaýyz muşkili ýok. Ýöne birje gürrüň bar, aýa şeý diýmek selefe salyhdan sabytmy? Sahabadan şu gürrüň şeý diýmek sahyby gabryň ýanyna barmak, sahyby gabrdan şony bar eý sahyby gabr sen meň falan muşkilimi hudaýyň dili diýmek aýa şüjret sahabadan sabytmy? Sahaba etmepdir şu işi. Tabiin etmepdir şu işi. Tebe tabiin şu işi etmepdir. Fukahaýy kiram şu işi etmepdirler. Äimi mujtehidiniň şi sabit däl zat. Emma eger biri şeýle galebeýi şowk bolupdyr, galebeýi muhabbet bolupdyr, indi öz pirimişdik, bir ýagşy adamyşdyk, ýa galebeýi nemidenem muhabbeti barmyşdyk, baý Baýezidi Bestami şeý diýip aýtsa, aýa şu adama müşrik diýip bolýarmy? Ýok, adam müşrik diýip bolmaýar. Çün sema'i mowta indel gabr hemen türiki ozaly biz zaň gürrüň içinde aýtdyk. Biz şoňa gaýyl we şoň dogrulygyny bizler näme diýýäk? Muşkili ýok diýip aýtýak. Muşkili ýok diýip aýtýarymyz näme? Ýagny şol adam mubtala bi şirk bolmapdyr. Ýöne şeýtmeli diýdigimizde, hökmän sahaby gabryň ýanyna barmaly şüjre diýmeli. Şüjre zatdan ehteraz etmeli. Biz fakat şundan hukmy hormaty aýyrdyk, ki aga haram dä, şirk dä. Şuny beýan etjek bolup bu şu gürrüňi berip duk şu wagt. Emma aýa hökmän baryp şeýtmelimi? Beýtmeli dä. Näme üçin şeýtmeli dä? Selefe salyhden şu sabit däl. Äý muştem äýmeý muşehiden şu sabit däl, tabiinden sabit däl, tebe tabiinden sabit däl, agardan fukaha kiramdan şu sabit däl eziz muhterem musulman doganlar. Iň gowusy şi, ynsan Alla ýeke Hudaýyň özünden dilesin, ýa-da bir ýagşy adamlary wasyt edip-de, ýa Allah, folan nebi, folan weli, folan pir, folan Baýezid Baýezidi Bestami rahmetullahi aleýh, nemdenem Şeýh Abdulkadyr Gilani rahmetullahi aleýh, Şeýh Bahaweddin Nakşbend rahmetullahi aleýh, Şilaň atlaryny özüň bilen Hudaýyň arasyna salyp-da, Allahdan hajatyny dilemek, bu bir afzal zat, bir afzal zat, mustahsan zat. Biziň marahy fykyh kitaplarymyzda-da gelýär şeýtmeklik we muňa hiç bir muşkeli ýok. Biziň maksadymyz şudy, ki we şu muşkeli ýok diýip aýdyp dursak, şu maksadymyz bar, ki ýagny şu haram bolmaýar, şu şirk bolmaýar. Ýagny şeýtmeli etmelidigimiz däl eziz muhterem musulman doganlar. Allah tebarek teala eşidene we aýdana Towfyk amel bersin. We ahyru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin.